I olam bar-a. Bir Ne selem boldy gowy gördi dänim bar-a. Soňam birden menden sowady abi. Onnoň? Menem aýtdym, Ty podожди diýdim. Daşa posmotrim, kto wygraýt diýdim. Ol oglan bar, alan oglan. Taşlady, indi dik gidönmez diýýär. Uje men bar-a, aýdymçy ýyldyz, wagtym ýok. Indi söýgi diýen zada meň elim degenok. Hoo. Ýa Sag bol agam. Ha düşündim. Malades. Söýüşmem ýetişmedi onda bize. Häzir bar-a, men söýýänler kän. Men diňe Allany bilen sungatyny söýýän. Sen diňe halky söýýä şoňa begen agam. Maňa bar-a hiç kimiň söýgüsi gerek ýok. Uje poýuz gitdi, pozdno uje. Wagtynda spişat etmeli kelen. Düşündim. Indi hiç bir zenanyň söýgüsi gerek däl diýýäňdä agam. Häzir meni söýselerem men aýtýan sungatymy söý. Sen sungatymy söý diýýäň, meni söýme diýýäňdä. Hiç hili ýa. Kadyram şeý diýýä soňky. Men durmuşda bir zady mende ýok. Rewnować edemok. Ha. Gabanjaňlyk nikaky durmuşda ulanamok. Hiç hili. Hiç. Gabanjaň. Maksim senem-ä.